Вот и пришел мой последний день в кинологической службе МВД. Время подводить итоги. Когда я пришел в 2007 году, я думал о том, что я буду искать взрывчатку, предотвращать теракты, помогать людям. Сейчас я утратил какую-либо нить своей полезности и понял, что мы превращаемся в декорацию. Министерство внутренней декорации МВД. Я знаю, кто я. Я человек, я офицер, я гражданин, который никогда не шел на сделку со своей совестью и никогда не взял ни одной взятки. Я знаю, кто я. Также я знаю, кем я быть не хочу. Это не там самое место. Меня включают в площадку, я теперь гражданский человек. Ты Да. чё это? Я отказался митинг разгонять и уволился. Митинг разгонять отказался. Отказался А бить что ты будешь народ. слушать? Перемены я почувствовал, наверное, с тем моментом, когда мы перешли из милиции в полицию. Сначала мы очень так, ну, как-то радовались, думали, что сейчас действительно что-то изменится и будет интересно, и будет по-другому совершенно. То есть работа поменяется кардинально, да, там, то есть мы действительно станем настоящей полицией, настоящей, вот такой, как мы видели это в фильмах голливудских, да. Ну, начало меняться все как-то в худшую сторону. Я прошел от рядового до капитана полиции. Все ступени, да, я организовывал соревнования, делал свои соревнования за свой счет, чтобы повышать уровень вот этих собак, да, профессионализм кинологов самих, да. Я сделал музей, посвященный кинологии, да, все бесплатно, безвозмездно, приходите общаться будем, устраивали семинары, миллион семинаров, там сотни этих семинаров провел сам, по всей стране проехал, будучи в центральном аппарате. Я решил Новый год как бы начать с нового листа, да, потому что надоело все, не могу просто вот даже выразить словами, насколько все вот этот ком вот этого груза и этого дерьма, если честно, уже просто не выразишь, как это все надоело. Я отказался этим заниматься, причем, скорее всего, это было записано, потому что я в грубой форме сказал, что я не поеду. И просто пошел, взял больничный лист. Неисполнение приказа в нашей структуре приведет к увольнению, а может быть к уголовной ответственности. Начал задумываться, в принципе, люди-то требуют нормальных вещей, да. Вот расследование прошло там какого-то канала, да, например, посмотришь там, в принципе, человек доказуемо, да, там сказал, там, что там того-то, того-то чиновника, там, миллиарды, миллионы, да, люди вышли, смучились, да, и как бы право им дает 31 статья Конституции, им разрешает об этом, да, заявлять, да, мирно, без оружия. Большинство ребят, которые служат в Росгвардии и в ОМОНе, да, было много хороших, достойных ребят, все ушли практически либо на пенсию, либо поувольнялись, да. Большинство из тех, кто работает в Москве, это либо приезжие, либо приданные силы. Им все равно, они не встретятся со мной в метро или с другим там человеком где-нибудь. Им, скажем так, он приехал со своей там условно Энской области и получает тут 54 или там 60 тысяч или 100 тысяч. В своей Энской области он эти деньги отсылает, он очень крутой, богатый человек, они могут все что угодно купить, потому что зарплата по стране 15 тысяч рублей. Это там рассказывают кому-то, да, он получает, вот он практически олигарх, он в почете, он тут отставит интересы государства. Он так рассказывает своим родителям, друзьям, близким, да, какие ужасные провокаторы эти люди с той стороны. Они же все куплены Госдепом, Западом. Они кидаются камнями, но только что-то по видео-то не видно этих камней, не видно этих дубинок, которые летят в сторону росгвардейцев, там, заборов и прочего. Видно наоборот, что вот это, тут когда парнишка стоял с дубинкой, ну чё, подходите, давайте, ОМОНовцы, ну подходите, ты напрямую провоцируешь, что запрещено. Зачем это надо? Я не хочу бить свой народ. Должен защищать. Я должен служить и защищать народ. Служа закону, служу народу. Так было в присяге. А сейчас все поменяли на какие-то абстрактные позиции. Зачем вы его схватили? Удар женщины. Я не назову его полицейским, я назову его подонком. И я могу сказать, даже если бы он стоял передо мной, я бы так и сказал ему, что ты подонок. Потому что если бы там стоял вот тот вот молодой чеченец, который дрался с ними там в Москве, да, люто дрался, махал руками налево-направо, наверное, тоже не прав. Но если бы на том месте, на той женщине стоял бы чеченец, я бы посмотрел, как он действует. Или бы там парочку было таких чеченцев. Они в Министерстве внутренних декораций, они крутые против вот таких вот беззащитных, которых должны защищать. А мы их бьем ногой. А потом приходим в больницу и говорим, ну вы извините, у нас забрало, запотело. А что, так можно было? Вот это удивительный факт. То есть людей заде... Человек при задержании сломал задержанному ключицу. Не хотел этого, случайно сломал. И человека закрывают. Человек отписывается, ходит в суд, и человека в итоге сажают за превышение или увольняют. А тут прямое нарушение. Удар ногой в область, по-моему, солнечного сплетения, если я не ошибаюсь, туда. Человек отлетает на 3 метра, а потом с букетиком пришли. Все, ну, извините, пожалуйста, так случилось. Удивительно. Как, а что, так можно было? Не понимаю. Поэтому безнаказанность, она порождает насилие. Своим коллегам я бы хотел сказать также то же самое. Призвать, ребят, не надо бить свой народ, мы к нему, э, мы его часть, мы срез, мы срез общества. Мы такие же люди, как и они. И завтра на той стороне окажется ваша дочь, ваш брат, ваш друг, однополчанин, не знаю, пенсионер. Ну что, будете бить? Ну закрыл, забрал, запотело и все, и пошли. Не знаю, стоит ли оно того. И все это приведет к тому, что когда вот случай, который был последним, я поехал сдавать форму сейчас, у меня камуфлированная форма, синий камуфляж, вот такая форма. Я вез ее в сумке сдать на склад. И люди, зашел в метро, и люди увидели эту форму в сумке. И на меня смотрят с нескрываемым чувством ненависти. И я понимаю, что если сейчас потухнет свет, то первый, кто будет лежать тут, это буду я. Когда были случаи взрывов в московском метро, я эту форму носил с честью. Я шел с собакой, с этой формой, и люди пропускали, подбадривали, говорили, молодец, ребята, спасибо вам. Старались в метро подойти, поговорить как-то там, что-то сказать, там, руку пожать подходили. А сейчас мне стыдно эту форму носить, потому что я понимаю, что эта форма залита кровью. Залита кровью моих же граждан. И это не какое-то там красивое, там, красивое слово, да, это действительно так. Стыдно все это. Министерство внутренних деклараций. Essalowmaleýkum ildeşler. Ine edil şu sýužeti men türkmen diline geçiribem oturmadym. Sebäbi her bir özünde ynsan duýgusy bolan adam üçin onsuzam bu zatlar düşünmeçe dälmikä diýýän. Men ýöne ýerden däl şu günki çykyşymy şu sýužetden başladym. Serediň ine, şu-da ofiser, özem kapitan derejesine ýeten hem öz işini gowy bilýän professional. Öz halkyna garşy gitmäge boýun egmedik wyždanly çaga. Ine, hakyky ofiseriň, öz topragynyň gullugyna çykan halal erkegiň we esgeriň dünýä garaýşy. Indem men sizden hemmäňizden sorasym gelýär, oglanlar! Türkmenler, esasanam şu biadalatsyzlyklary gorap oturan işgärler. Tapawudy ýok sen MHM işgäri bol, oper bol, sledak bol, prokuraturaň işgäri ýa polisiýaň oglanlary. Şu ors millediň çagasynyň aýdýan zatlarynyň nämesi nädogry? Siz maňa däl, özüňize şol soragy berip jogabyny tapyp bilýäňizmi? Siziň düşünjäňize görä şu döwlet, hökümet, her bir ýurt nämeden ybarat? Şol döwletiň topragyny eýläp oturan raýatlar dämi eýsem? Adamzadyň döreden kanunlaryna-da laýyklykda, her bir bolan döwlediň iň esasy gymmat baýlygy ýene-de şo raýatlar bolup çykýar. Dogry dämi? Şol ýurduň ähli baýlyklaram edil şo ýurtda doglup, ýaşap ýören raýatlaryň her biriniň deň paýy bardyr-a. Bizem, türkmenler, bilşimiz ýaly, dürli-dürli tire-taýpalardan emele geldik. Bu-da bize şo ata-babalarymyzdan gelen taryhy bölünişik. Ýöne nähili bolanda-da, biziň her tirämiz ýa taýpamyz türkmen topragynyň deň hukukly eýesi bolýar-a. Şeýle dälmi? Maňa bir ýeke kitap ýa kanun tapsaňyzlaň, şolaň haýsy ýerinde ýazylanmyş, şu ähli türkmen milletiň üstünde diňe bir, ýekeje tohum döwran sürmelimiş diýlenini? Ýa belki mukaddes Gurhanyň içinde ýazylandyr? Şu haramgulyň tohumy Allatagalla tarapdan biziň halkymyzyň başyna ýeke-täk hojaýyn bolup doglanmyş diýlenini tapybilersiňizmi? Elbetde tapmarsyňyz. Onda bärde bir prostoý sorag ýüze çykýar siziň hemmäňize. Ne sebäpli siz özüne erkek diýip ýörenler, professional diýip ýörenler, iň bolmanda iki aýakly adam çagasy diýip ýörenler, Özüňiziň başyňyza şu haram tohumy oturdyp, şony gorap saklap, halkymyzy, hatda özüňizi gyrdyrmaga rugsat berýäňiz. Meň kelläme syganok şu zatlar. Meňä diňe iki jogabym bar. Siz ýa baryp ýatan binamyslar, ýa-da şo hojaýynlaryňyz ýaly haramzadalar. Men şu wagt siz pikir etmäň siziň mertebäňizi peseltmek üçin aýdamok bu zatlary. Iň prostoý mysal alalyň. Diýeli siz öz bir ýakyn bolan garyndaşyň öýünde myhman bolup otyrsyňyz. Birdenem şo garyndaşyňyzyň öýüne on-on bäş sany bespredelşikler girip, edil size degmän, ýöne şol öý eýesini talap başlaýarlar. Çagalaryny zorlap, urup öldürip başlaýarlar. Siziň birinji etjek hereketiňiz näme bolar, şony aýtsaňyzlaň? Siz näme ümsümjek maşgalaňyzy ýygnap zabordan aşyp gaçyp gidersiňizmi? Ýa kömek edersiňizmi? Şol garyndaşyňyza. Şony bir aýtsaňyzlaň? Meň pikirimçe namysy hem mertebesi ýerinde bolan adam şo haramzadalaryň ýekeme-ýeke damagyny çalyp çykýança köşeşmezmikä diýýän. Onda uludan seretsek, şu haram tohumam biziň halkymyz üçin eýsem şolar ýaly talaňçylar dämi? Hany indem bir ünslice serediň şu tohumyň agzalaryna. Şularyň haýsysynyň gözlerinde akylyň gymyldysyny görýäňiz adamlar? Bular tutuş tohum bolup zaýa doglan-a göreňzokmy şuny? Serediň-ä bu tupoý rožalara. Bularyň haýsy deşiginde mertebe görünýär adamlar? Gel-gel indi şu 21-nji asyrda birgiden milletiň ykbalyny şular ýaly guduzlan haýwanlar çözmelimi hä? Siz ne kelläňiz bilen bu zatlara ýol berip bilýäňiz? Eý, özüňize erkek diýip gaýşaryşyp ýören bir topar binamyslar! Garamaýak halkyň öňünde-ä siz gaýşaryp güýjüňizi görkezmän oňarýaňyz, onda haýsy mertebäňiz bilen bulaň götlerini beýle yhlasly ýalap ýörsüňiz? Ertesi gün siziň öz çagalaryňyzam-a sizden sorar, Kaka, näme üçin sen beýle binamys bolduň diýip. Ýa soramaz öýdýäňizmi? Şol goňşularyňyz, klasdaşlary şolaň ýüzlerine dürtüp başlasa ertesi gün. Sada halkyň jübüsine girip ony aldamak üçin bir ullakan akyl geregi ýok. Diýmek bu bigaýrat tohumlaryň ogurlyk bilen haramçylykdan başga zada akylam çatanok. Onda diýmek siziň hemmäňiz özüne watansöýer, akylly we mertebeli diýip berenler. Siziň ähliňiziň namysy şu haýwanyň sözüne ýa kararlaryna çözülýädä, şeýlemi? Sizem şoňa diňe rugsat dä eýsem üstesine gollagam berýäňiz, öz halkyňyzy zalymlyk edip. Diýmek siz erkegem dälä, adamam däl, mertebäňizem ýok, bir gram namysyňyzam galmady. Eger şular ýaly samsyklygyň zynjyryna it kimin daňylyp oturan bolsaňyz, onda hany özüňiz indi aýdaýyň, siziň bahaňyz näçe bolýa? Siziň durmuş, ynsan derejäňiz näçe köpüge kesilýändir öýdýäňiz, hä, oglanlar? Bu haramlar diňe bir men Ýa goňşymyň puluny ogurlanok, olar eýsem siziňem paýyňyzy birmahal agyzlaryna salyp, bedinebis garynlaryna dykyp, gägirip üstüňizden gülüp ýörler. Siz entägem düşüneňzokmy? Bizden-ä, ýagny halkyndan bular nähilem bolsa indi gorkup ugradylar. Sebäbi oýanan halkyň gazaby hasapsyz galmajagyna gaty gowy düşünip başladylar. Ýöne size wapşe itiň hasabyna dalanoklar. Sebäbem şol Eziz hanyň diýşi ýaly. It itdir-dä. Ursaňam bor, öldürseňem. Prosta meň içimde henizem bir kiçijik umyt otyr. Şu siziňem araňyzda azda-kände halal çagalarymyz galmadymyka diýip. Men haýran galýan käwagt siziň akyl derejäňize, mertebe derejäňize. Siziň köpüňiz öz işiňizde bilimiňizem ýetik ýaly. Kimleňiz belki özüne professionalam diýendir. Ýöne siziň hiç haýsyňyz ähli bilim derejäňize garamazdan iň prostoý zatlary görmäge hem pikirlenmäge oňar bileňzog-a. Siziň töweregiňizde siziň öz durmuşyňyzda näme bolup geçýänini düşünibem, düşündiribem bileňzog-a. Siziň şu wagt baryňyz ýene-de başagaý bolup ýörsüňiz. Şu haram tohumyň götüni ýapjak bolup, biziň agzymyzy ýapjak bolup, halkymyzyň agzyny petikläp gürlemez ýaly etjek bolýaňyz. Bolýar indi bular şu haram tohumyň bedinebisleri düşünenok diýseň. Sebäbi bulaň ýüzlerine seredeňde gözlerinde akylyň gymyldysam ýoga. Özem syn edýän bolsaňyz bulaň ähli tohumy şeýle. Bulaň diňe puly bar. Olam biziň jübimizden ogurlap çykarylan pullar. Adamçylyk derejelerine asla daglamak geregi ýokmyka diýýän. Sebäbi haýwanlaňam ynsan derejesi şulaňkydan has ýokarrakdyr. Meni başga zat haýrana goýýar. Siziň hiç biriňiz şu wagt düşünibileňzok. Şol Süleýmany öldürilen arwahlaram, esasanam, şolar. Şu bize garşy hars urup göreşip oturan organ hem möhüm işgärler. Siz bolan işleň masştabyny entägem kelläňizde aýlap, tygşytlap bileňzok. Siziň näme pikir edýäňizi men şu wagt bilýän. Şu Süleýman jigimiziň ölüminden gaýdyp gelsek. Aý ölse ölüpdir-dä ýene bir çaga. Muňam üstüni ýaparys. Millet köşeşer diýip. Siz düşünmediňizmi entägem näme bolanyna? Siz düşünmediňizmi entägem şujagaz jigimiziň içegesini çykaryp otyrkaňyz? Siz öz eliňiz bilen özüňize garşy nähili ýarag ýasap biziň elimize bereniňizi? Siz türkmen halkynyň ençeme ýyllap garaşyp oturan gahrymanyny öz eliňiz bilen ýasap biziň elimize berdiňiz. Siz halkyň eline baýdak berdiňiz, ýarag berdiňiz, tüpeň berdiňiz, ok berdiňiz, ýöne esasanam güýç berdiňiz. Ähli türkmen oppozisiýaň 30 ýyllap edibilmedik işini siz öz eliňiz bilen ýasap bize berdiňiz. Ýöne bärde ýene-de bir zat bar. Özem edil siz üçin möhüm işgärleri. Şu oglanjygyň ölümi ilki bilen siziň hemmäňize duýduryş, bize däl. Siz entägem düşüneňzokmy? Şu arkaňyzda oturan kemakyllar hem şeýtanlar size näme diýjek boldular? Şular näme etse-de, hatda siziň çagalaryňyzam, heleýleriňizem ertesi gün zorlap öldürse, siz edibiljek zadyňyz ýok diýdigi bolýar. Sebäbi siz olar üçin diňe bir süri itler, musur, kimiň ýeke borjy bu dünýäde şolaň götlerini süpürip eden-etdiliklerini ýapmak. Sizem hakykatdanam şony edip otyrsyňyz. Onda diýmek, siz türkmen arasynda bolan birki sany haram tohumlarynyň iň bir tupoý bolan agzalaryna gulluk edip lepbe edýän bolsaňyz, onda siziň öz akyl derejäňizem, mertebe derejäňizem bir döwür guma garylyp, gömlüp gitdi. Ine bir mysal görkezeýin size. Serediň ine şu ýurda. Şuňa Niderlanda diýýärler. Başgaça Gollandiýa. Türkmenistanyň tutýan territoriýasy 491 200 kilometr. Dünýä reýtinginde 53-nji ýer eýeleýär tutýan meýdany boýunça. Şol biziň 5 million halkymyz bilen Gollandiýanyň territoriýasy biziňkiden 10 essedenem az. Ýagny 41 543 kilometr. Dünýä reýtinginde-de 131-nji bolup dur. Özem 17 million 333 müň raýatlary bilen. Bir kwadratny kilometre sanaňda 496 adam çykýar. To ýest bir kwadratny kilometrde 500 adama golaý raýat otyr. Şoň ýaly kiçike ýerleri bar. Indem serediň şu ýurt ösümlik önümleriniň öndürmeginde dünýäde ikinji ýeri eýeleýär. Amerikadan soň, ýöne Amerikanyň tutýan ýeri bulaňkydan 270 esse uly. Şo bolşuna-da Gollandiýanyň topragynyň ýarysyndan köprägi ösümçilik üçin ulanylýar. Oba hojalyk önümçiligi bilen baglanyşykly hemme täze tehnologiýalaryň 80 prosendi edil şu ýurduň özi oýlap tapýar. Sebäbi hökümet oň üçin öz halkyna ähli bolan şertleri döredip bildi. Bolmasa, ýaňy-ýakynam şu kiçijik döwlet öz önümçiliklerini ösdürmek üçin ýerem tapanokdy. Özem şu baýlyklar hökümediň elinde diýip hasaplasaň, gaty ýalňyşarsyň. Sebäbi şu görýän teplisalaryň diňe müňlerçe şahsy maşgalalaryň eýeçiliginde bolup dur. Siz ynanmarsyňyz, ýöne Gollandiýanyň eksportynyň ullakan bir bölegi ösümçilik tohumlaryny satmakdan ybarat. Sebäbi şularyň satýan ýekeje tohumynyň bahasy 50 sente barýar. Ýekeje şular ýalam tohumdan, däneden, 68 kilograma çenli hasyl alyp bolýar. Diňe on altynjy ýylda Gollandiýa satan tohumlarynyň bahasy döwlet býujetine paçti iki milliard pul getirdi. 218-nji ýylda bolsa şu döwletiň daşary ýurtlara satan diňe ösümlik önümçiligiň bahasy 90 milliard ýewra ýetdi. Hany aýdyp beriň onda, haýsyňyz beýle akylly bolsaňyz, näme sebäpli men türkmen topragynyň raýaty bolup, öz ýurdumda şular ýaly eşredi görübilemok? Eýsem biziň nesilimiziň arasynda zehinli hem akylly çagalarymyz azmy? Dünýä bäsleşiklerinde birinji ýer alyp bilýärler biziň çagalarymyz. Onda näme üçin men öz ýurdumda çagalarym bilen, dost-ýarlarym bilen lezzet alyp ýaşamaga mümkinçiligim ýok? Sebäbini siziň hemmäňizem menden gowy bilýäňiz. O-da şu oturan haram tohumyň iň bir tupoý hem bedinebis agzalary üçin. Onda ne belama men bular ýaly biadalatlygy çydap gezmeli? Men öz gazanan hem Allatagalla tarapdan berlen yrsgalymy näme sebäpli şu açgöz hem doýmaz eşekleň agzyna salmaly? Haýsy gudratly kitapda bular ýaly biadalatlyk kanun hökmünde berlenmişin? Hany aýtsaňyzla maňa? Siziň öz namysyňyz şoňa nähili çydaýar, oglanlar? Siz balagyňyzy çykaryp ommalsaňyzam meň işim ýok. Ýöne näme üçin muny galan halkam etmelimişin? Eger özüni prezident diýip ýurdy dolandyrmany oňarmasa onda gabryň teýine ýitsin haramzada. Liçno maňa-ha olar ýaly prezident puluna-da geregi ýok. Kime gerek bolsa nesip etsin. Ýöne meň ykbalymy ýa-da meň çagalarymyň, tohumyň, halkymyň ykbalyny çözmäge bulaň hiç haýsynyň akylam ýok, ygtyýarlygam ýok. Sebäbi men özüm türkmeniň namysjaň ogly, şol ygtyýarlygy entäk hiç kime-de beremok. Siz özüňiz bir. pikir edip görüň. 30 ýylyň içinde ýurtdan satylan baýlyklaryň diňe ofitsialnyý hasabyna seretsegem, bu baryp 352 milliarda ýetdi. Indem bir pikirleniň, şu pullardan ýurduň bähbidi üçin salynany näçeräk bardyr öýdýäňiz? Meň pikirimçe 20 milliardam ýokdur. Sebäbi diňe harby býujetine Türkmenistan ýylda 200 milliona golaý çykdajy edýär. Million, milliard däl. Galanam diňe şu bespontowy heýkellere hem boşap, kaňkap ýatan myhmanhanalara salyndy. Onda maňa bir düşündirseňizläň, galan 300 milliard nirä gitdi, adamlar? Ol puly diňe şu 5 million halkymyza böleňde-de adam başyna 70 müň dollar çykýar-a. O pulam lýuboý bankda 30 ýylyň prosentini goşsaň näçe bolýar? Bularam diňe resmi taýdan çap edilen hasaplar, ýöne hakyky pul möçberi 352 milliarddan gaty känmikä diýýän. Pesinden-ä iki-üç esse köpeldäýmeli. Şol 300 milliardyň içinde meňem emlägim bar, meň goňşymyňam emlägi bar. Siziňem, her bir türkmeniňem baýlyklary bar. Onda maňa aýtsaňyzlaň, kim bulara olar ýaly ygtyýarlyk berdi, halkyň baýlygyny götüne çyrşap, şagal mesliginde haramçylyk etmek? Menem-ä siz ýaly türkmen çagasy. Onda näme üçin biziň edýän talaplarymyzy siz halk duşmany diýip çykarýaňyz? Biz öz zadymyzy talap edýäris. Nirede görlen zat oňňaly? Şu wagt ata-babalarymyz çykan bolsa, sereden bolsa biziň bolup ýörşümize, utanjyndan ýene ölerdiler. Men düşünemok. Menem-ä siz ýaly türkmen çagasy. Eý, Haramguly! Men saňa diýýän, eşekden doglan haýwan! Sen özüňi kimdir öýtdüň, beýdip ilaty gamçylamaga? Sen ýaly pituhlar aýdybam oňaranok. Tüpeňem oňaranok, welosipedem, at çapyşygam ysnadyň döli. Senden öz atlaňam-a ürküp zordan ýanyna getirýärler, bialaç. Şol atyňam ähli myhymyňdan erkek bolup çykdy. Arman kelläňi ymykly depip ýetişmedi. Hökümed-ä aňyrda dursun, sen iň bolmanda bir ministerstwanam-a oňarmadyň, haýwan. Sen ministr döwrüň iki ýylyň içinde Minzdrawyň enesini üwrediň-ä. Men henizem ýadymda şo bir plenummy zasedaniýe bolanda telewizordan gidip durdy. Şonda saňa Nyýazow näme diýdi ölmänkä? Seňem gezegiň ýetdi diýdi. Edil şondan soň sen şony bir hepdede goýman bogup öldürdiň. Ýa bu zatlary halkyň bilmeýändir öýdýäňmi? Haýwan. Sen öz binamys kakaňa mugallym diýen bolup çykardyň. Ýöne biz gowy bilýäs-ä. Şol seniň kakaň Mälikguly Orjonikidzeň MWD-niň uçilişşesini gutaryp, näçe ýyllap MWD-niň sistemasynda jellat bolup işlänini. Mal eýesine meňzemese haram bor diýenler çyn ekeni. Siziň tohum bolup doglanlaryňyz türkmen iline diňe ysnat adyny getiribildi. Betbagtçylykdan başga zat neresse halk sizden görebilmedä. Haramguly, sen şu jüýjäň beýnisi bilen ýurdy dolandyrjak bolýaňmy? Sen ewolýusiýa sözüniň näme aňladýanyna düşünýäňmi, haýwan? Menem sen ýaly şu toprakdan çykan adam ynsany, türkmen aýalyň halal süýdüni emen türkmen çagasy. Şu topragyň lýuboý meýdanynda seňki ýaly meniňem paýym bar. Şu topragyň lýuboý ýerinde seňki ýaly arkaýyn dem almaga hakymyzam bar. Her birimiziň. Ony bize Hudaýam gadagan edibilenok. Sebäbi şu älemi Allatagalla her birimiz üçin döretdi. Ýa sen hakykatdanam özüňe Hudaý döretdiňmi? Boş kelle! Konstitusiýany üýtgeden bolduň. Ençeme kanunlary özüňe görä laýyklap, ýöne sen Hudaýy basgylap, dinimizi basgylap, 52 ýerilseňem, älemiň hem tebigatyň ýazylan bir esasy düzümlerini ölseň-de üýtgedibilmersiň. Ol düzümlerem boýunça sen ýaly haramçylyga ýatanlar ahyry soňy adalatly netijä barjagyna ýeke şübhäňem ýok. Sen öz zaýa kelläň bilen nýužel düşüneňok şu Nyýazowyň heýkellerini ýumurşyň ýaly. Seňem heýkelleň seň binamys kakaň Mälikgulyň heýkellerem edil öleňsoň bir hepdede ýetirmän ýumuljagyna. Siziň yzyňyzdan aglanam bolmaz. Size nebsi agyranam bolmaz. Onda siz näme üçin bu dünýä inip geldiňiz? Men düşünemok. Sen türkmeniň taryhynda galsaňam, diňe öz halkynyň zalym hökmünde hem birinji duşmany hökmünde galarsyň. Sen tohumyňa-da indiden beýläk türkmen topragynda ýer ýok. Şoňa bir düşünýäňmi, bigaýrat? Bu dünýäde senden beterrägem wagşylar döwran sürüp geçendir. Ýöne olaň soňuny göresiň gelse, aýdym aýdyp ýörme-de iň bolmanda taryha seret, tupoý! Syn edip gör, şolaň hersi näçe ýyl baýnak gezendir öýdýäň? Seň halkyň häzir ejizem bolsa, ýöne Allatagallaň öz hasaby bardyr. Hemme edenleriň üçin. Onsoňam, sen ähli ogurlan baýlyklaryň bilen halkyň gazabyndan bir ýerde sümülip gizlenen öýdýän bolsaň, onda sen bolşundan beterem idiot ekeniň. Sen şu wagt öz ogluňy prezidentlige taýynlan bolup öz tohumyň götüni ýapjak bolýaň welin, ýöne öz boş kelläň bilen olaň hemmesine öz eliň bilen nähili jeza taýynlandygyňa Entägem düşüneňok, akmak. Sen bar edýän hereketleň şu wagt ahyr soňy. Şol Liwiýanyň ssenariýasyndanam beter bolar. Ýöne ondan tapawutlykda, şo Kaddafiniň dalaýyşlary ýaly türkmen halky diňe sen däl, asla ähli tohumyňy dalarlar. Çagalaryň hem agtyklaryň bilen. Sen şony isleýäňmi, arwah? Onda garaşyber. Seň öz agtyklaryň, öz çagalaryň ölümi seň eliňde bor. Şonam ýatda sakla. Oňam günäsini özüň göterersiň. Isleseň-islemeseň. Indem men size ýüzlenesim gelýär, ildeşler. Dogrymy aýtsam, siziň köpüňiziň bir topar žurnalist sumaklaryň gepini edip aýdýan zatlaryňyz meni geň galdyrýar. Olaň-a gepi aýratyn. Oňa-da basym gowja sýužet çykararyn. Size kän geň zatlar görkezerin. Ýöne iň esasy, meň ýüregime düşýän zady agzasam, o-da şol siziň edip ýören postoýan we biderek jedelleriňiz. Aý kim prezident bolmak isleýärmişin diýip, siz how, haýsy kelläňiz bilen şolar ýaly bolgusyz zatlara ynanyp ýörsüňiz, halaýyklar? Eýsem siziň pikiriňize görä näme, kim birinji tagta ylgap gelse, şo-da prezident bolar öýdýäňizmi? Ohow, adamlar, häzir eýýäm 21-nji asyr başlandy. Indiden beýläk bular ýaly bespredel bolmaz, şoňa düşüniň. Ähli dünýä üýtgäp otyr. Biziň ýerimize täze doglan nesiller gelýär. Siz näme adalatly hökümediň nähili gurulýandygyny eýsem bileňzokmy? Ýa çyndanam şo kim birinji tagta ýapyşyp ýetişse şo-da prezident bolmaly diýip pikir edýäňizmi? Birinjiden-ä men özüm diňe parlament hökümediň tarapdary. Goý täze Türkmenistanda halkyň öz eli bilen saýlan wekilleri hökümet başyna geçsin. Oň üçinem diňe owadan sözler az bolar. Men-ä ynanjakka size. Siz indi mysal üçin banka kredit almaga baraňyzda ilki bilen öz biznes planyňyzy düzläp komissiýa görkezýänsiňiz-ä, dogry dälmi? Şolary ynandyrjak bolup. Komissiýa-da näme, siziň beren maglumatlaryňyzy sanap, näçe prosent girdeji boljagyna göz ýetirip, onsoň size ynanyp pul berer. Şeýlemi? A parlament hökümedem edil şolar ýaly bolmaly-a. Haýsyňyz düşünmeýän bolsaňyz entägem. Siziň eliňizde ýurdumyzy özgertmek üçin taýyn biznes planyňyz bolmasa, kim sizi gollar öýdýäňiz? Sebäbi şol bankdaky ýaly komissiýa hökmünde indi biziň halkymyz bolar. Halkyň arasynda-da entäkler, ekonomistlerem bar, pikir edibilýän adamlaram bar. Hasabynam çalt çykararlar. Siz bärde bagyryşyp ýöreniňiz bilen näme, dogrudanam ýurda baryp aňsat prezident bolaýar öýdýäňizmi? Şu wagtky sahnada oturan ähli oppozision gruppalary alsagam, näme şolaň arkasynda bir bolsa bir otuz-elli adam ynamdar adamlar bardyr-da. Näme 50 adam bolup halkyň garşysyna çykar öýdýäňizmi? Ýadyňyzdan çykarmaň, siz bilen bile ýurda wagty gelende menem girerin. Ýene-de ençeme men diýen erkeklerem girer. Men-ä bilýän, şu arkamdan pesinden iki ýüze golaý ynamdar adamlary ýygnap biljegimi. Meňki ýaly tohumlaram her kimde bardyr-a. Hany şonda göreli bakaly, kimiň ejesi beýle erkek bolup doglan bolsa. Üstümden bir ätläp geçjek bolsunlar. Sizem şoňa hiç aýtsaňyz razy bolmajagyňyza gözüm ýetýär meňem. Onda ne kelläňiz bilen bokurdagyňyzy ýyrtyp bir-biriňizi öldüräýjek bolýaňyz adamlar. Aý ol prezident boljak bolýa, hökümedi ele aljak bolýa. Siziň haýsyňyz ýurda diri barjagyňyza gözüňiz bir ýetýärmi? Şony bir aýtsaňyzlaň. Haýsyňyz haçan we nämeden öljegiňizi bilýäňizmi? Onda bes edäýiň-ä indi, özüňizi oýnadyp ýörmäge. Indi bir aklyňyzy dürsäp derekli zat etjek bolmaga synanyşyp başlaň-a. Esasy duşmanymyzy unudyp siz gaýtap bir-biriňize duşman bolduňyz, how. Siz haçan adam bolup öz beýniňiz bilen pikir alyşmany öwrenjek? Adamlar, ondan-a gowusy gowja pikirleniň, kim size dynman duşman ýasap berýär, ýol boýy? Näme sebäpli şony edýärler? Bir sorag beriň-ä özüňize käwagt, bu bolşumyza biz hiç wagtam ýurdumyza eýe çykyp bilmeris, ildeşler. Gadymy Gresiýanyň bir beýik alymy Platon bir döwür şeý diýipdi, Her bir zalym hökümet graždanlyk biperwaýlygy sebäpli emele gelýändir. Biadalatlyk adalata biperwaý bolan garaýyş sebäpli emele gelýär. Her bir biadalatlygam ýöne o-da adalatyň bir görnüşi. Sebäbi her bir biperwaýçylygyňam öz jezasy bardyr. Gynansagam biziň hemmämiziň hem günämiz bar şu ýurt içinde bolýan bespredel üçin. Sebäbi şindem köpümiz hiç zada goşulman aman sag sypjak bolýas. Goşulanlaram näme ne syýasatdan ne ekonomikadan baş çykmasada ýöne akylsyrap gürlemän eýýäm moda bolupdyr. Edil şo sebäplem Allatagala biziň halkymyza ählimize sapak berip otyr şu wagt. Şoňada düşünip düzetmän oňarmasak biziň hemmämiziň barjak ýolumyz birdir. Meň arzuwymy diňleseňiz-ä, men şol ýurdumyzda täze neslimize. Öz tejribämi geçirip, bilim berip, okadyp bilsem, başga armanym ýok. Maňa siziň hökümediňizem geregi ýok, wezipäňizem, ýöne ýurdumyz ymykly aýaga galýança, gözümi hemişe açyk saklaryn hem bolan güýjüm halkymyň we topragymyň hatyrasyna dakança duraryn. Allamyň beren nesibesine görä. Bir dirikäm biziň ne gözel ýurdumyzyň ösüp-önüp dünýäde iň bir sylanýan döwlete öwrülenini görüp ýetişsem, şonda öz durmuşymyň biderek geçmedigine guwanyp Allatagalaň ýüzüne utanman seredip bilsem, ine şonda men iň bagtly adam bolup gözüm ýumaryn. Çagalarymyz hem agtyklarymyz öz familiýasyny abraýly göterip, il arasynda sylansa, adam pahyra Hudaýyň öňünde mundan beter başga näme bagt gerek, ildeşler? Eger halkymyz rugsat berse, onda bar bolan bilimimi hem zehinimi biziň ýaşlarymyzdan güýçli spesialist taýynlamaga synanyşardym. Ýene-de şol Gollandiýa gaýdyp gelsek, siz näme, bular diňe ösümçilik bilen baýdyr öýdýäňizmi? Ýöne Orsýetiň hakerleri şu günlükçe dünýäde iň bir güýçli hasaplanýanlaryň arasynda. Şol sebäpli bulary elinden tutmaga henize çenli az kime başardandyr. Ýöne iminno Gollandiýa MIVD atly harby razwedkasynyň şolaň hakerleriniň elinden tutmaga başartdy. Ondan beterem Gollandiýaň içerki we daşarky işler bilen meşgullanýan AIVD atly razwedkasyna başgalaryň edibilmedik zadyny başartdy. Iminno şu guramaň spesialisti 2014-nji ýylyň tomusynda Moskwaň orta arasynda duran jaýyň içinde ýerleşýän şu Orsýetiň SVR ýa-da Slujba wneşney razwedki, daşky razwedkasynyň Asozi bir atly Hakerleriň şoň ýaly bir hakerskiý gruppa döredipdirler dämi orslar. Şolaň kompýuterine girip paçti bir ýyllap bulary şol hakerleň kamerasynyň üstünden synlap bir ýyllap ýazyp bilipdirler. Soňrada bolsa hemmesiniň ýüzüni tanap Amerikan SRU-na geçirdiler. Şol sebäplem kän arestler bolandyr. Siz näme hökümedi ele alanyňyz bilen bar problemalar öz-özünden çözüläýer öýdýäňizmi? Ýurdy basyp alanyňyz bilen ony soňra elimizde saklap bilmek has kyn düşer. Sebäbi bular ýaly baý ýurdumyza göz gyzdyryp oturanlar kändir. Şonuň üçinem bize güýçli hem öňdebaryjy howpsuzlyk gullugy gerek bolar. Ýöne häzirkiden tapawutlykda, täze guramanyň esasy işi halkyna garşy däl-de, gaýtyp halkynyň ymykly gorap biljek gullugy bolmaly. Şonuň üçinem, täze ýurdumyzyň guramasy öz halkyna hem ýurduna bolan iň wepadar, akylly we arassa çagalarymyzdan ýygnarys, nesip bolsa. Iň peredowoý tehnologiýalary ulanyp bilýän spesialistleri ýetişdireris. Oň daşyndanam näme, hökümet kanun boýunça bir mellejik paýymy berse, şo taýda jajagaz gurup, ömrüm tamamlanýança gelip-gidip türkmen howasyndan dem alyp, lezzetini dadybilsem, şondan başga. Arzuwymam ýok. Şol zatlaryňam hemmesiniň boljagyna berk ynanýan. Sebäbi atam pahyr Ýagşy niýet, ýarym döwlet diýerdi. Ynsan çagasy edýän işine ynansa, Hudaýyň kanunlary boýunça ýaşap, hereket etse, onda Gudratygüýçliňem arkaňda dag bolup duranyny sen öz teniň bilen duýýan ekeniň. Şonuň üçin ýagşy niýetde boluň, ildeşler. Şo zatlaryňam hemmesiniň boljagyna men gaty berk ynanýan. Şu günlükçe-de aman sag boluň, topragymyň halal çagalary. Allah biziň hemmämize kuwwat bilen akyl bersin hem arkamyzyň diregi bolsun.